Türkmen halk sazy Kerem geldi. Bu saz halipamız Pürlüsariýewiň dörejligine esas orny ýelep. Daşoğuz ýerine ýetirjilik bagşyçylyk sungatyna halipa Magtumul Garliýew ustatlyk bilen bu heňde asly Kerem destanyndan Kerem geldi halk aýdymyna maýdypdyr. Bäsişimizde şu pursatda bu ajaýyp sazy Daşoğuz welaýatynyň gatnaşýan dehinli sazanyny Sahy Täşmedif ýerüýte siziň üçin çalyp berýär.